Augusto Rurica Şwýçariýanyň demir gazygynda Basel şäheriniň töwereginde ýerleşýär we gadymy Rim döwrüniň ýadygerligine öwrilen kiçijik şäherdir. Iň gowy ösen döwründe bu şäherde takmynan 20.000 ilat ýaşaýardy. Häzirki wagtda bu şäher Şwýçariýanyň Rim harabalyklarynyň ýygyndysyna öwrildi. Rim temasy Römer müzeyinde hödürlenýär. Muzeyde adaty Rim öýüniň doly täzelenen durky görkezilýär. Muzeyin kassasynda şäheriň kartasyny alyp bilersiňiz. Augusto Rurica Basel şäheri bilen bir wagtda bizim eramızdan öň 44-nji ýylda Gal Rurica taýpasynyň çäginde esaslandyryldy. İlkinji 2 asyryň dowamında güllläp ösen şäherdi. Ýöne 260-njy ýylda Alman taýpalarynyň çözmagy bilen weýran bolýar. Rim binalarynyň bölekleriniň köpsi orta asyrlarda ogurlanypdyr. Şäheri öwrenmek bir näçe asyr dowam etdi. Netijede Alp dağlarynyň demir gazygynda iň gowy saklanyp kalan nuskawy teatrlaryň, ibadathanalaryň, forumlaryň, meýdançalaryň we beýleki köp sanly jemgyýetçilik binalarynyň we deskalarynyň tapylmagy boldy. ...10.000 orunluk täsirli Ägirt Uly teatr muzeyiň garşysynda ýerleşýär. Bu ýerde arheologik gazyw agtaryş işleri henizem tamamlanmady. Ýöne bagynda heykellere seredip bilersiňiz. Teatryň öňündeki beýiklikde Schönbuhl Hill ibadathanasy ýerleşýär.